Alaway, bizim milli buysancımız. Alaway, bizim vatanmızın baylığı. Ol bizim ata-babalarımızın dörüdün milli qımmatlığı. Onu qorap saklamak, ehli ajayipliği bilen gelecek nesillerimize yetirmek bizim borcumuz. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedov. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe tut gahrman arkadağımızın baş görürlük hem yörelgi mektebi bolmagy esasyna Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň sarpasy has belent derejelere göterilýär. Çünki ýaş nesillerimizde terbiýelemeklik has zerur käfiyet bolan watançylyk, watany söýmek duýgusy hem hut milli gymmatlyklary bolan buýsançdan hem hormatdan göz başalýanlar. Şanly garaşdyrylmyň 28 ýyllyk bayramyna bakatyna ýetip bolmajak sowgat bolan gahrman arkadağımyzyň döwet galamyndan, ganatly ilhamyndan hem belent aň paýhatyndan syzlyp çykan Türkmen Alawaýy adly kitaby hem Türkmeniň milli gymmatlyklarynyň giň dünýäde wagys edilmeginiň nowatdagy ikrarnamasydyr. Çünki bu kitap dünýäde iň gadymy tohumlaryň biri bolan meşhur Alawaýy tohumynyň gelip çykyşy we ötüşi barada gurrun bermek bilen çäklenmän. Eýtem Alawaýyň medeni gymmatlygyny we öz bolşulugyny hem açyp görkezýär. Türkmen Alawaýy atarlaryň jümmüşinden göz başalýan ahalteke bedewi, hary ýa-da gawun ýaly milli gymmatlyklar bilen bir hatarda durýar. Olar türkmenleriň sazlaşyk, gözellik, maddi we ruhy gymmatlyklar baradaky düşünjelerini hemde garaýşlaryny beýan edýän çuň manly keşipleri öwürlük halk medeniýetiniň möhüm gatlagyny emele getirýär. Türkmen Alawaýynyň häsiýetiniň tapawutly tarapy mertebelilik, özüne bolan anam duýgusy bilen baglaşyklydyr. Tejribeli idedijiler Alawaýy terbiýelemekde güýç ulanmak arkaly temmi çäresini asla ulan bolmaýanlygyny oňat düşünýärler. Ilki bilen itin hormatyna münasip bolmaly. Diňe şondan soňra ol tüde gurrunksuz tabiin bolar. Köp asyrlaryň dowamynda için seçip almak işleri şu häsiýetleri kemale getirmäge ýardym etdi. Itin bu tohumnyň bir näçe ady bar. Onu Türkmen Alawaýy, şeýle hem Orta Aziýa awçarkasy, möjekden hem üstün çykýan Türkmen iti diýip atandyrýarlar. Ýokary hünärli it idedijiler onuň ýaşyny dürli kesipleýärler. Onuň gelip çykyşy 3000-den 6000 ýyla çenli üýtgeýär. Arheologlaryň Türkmenistanyň şägirinden tapan çopon itiniň şekili hem bu tohumyň örän gadymylygyna şaýatlyk edýär. Uloklar we guýrugy kesilen itleriň biziň eýýamymyzdan odolky 2-nji müňýyllygy degişli bolan terrakat şekeljikleri dürli ýyllarda Altyndepe hemde Goňurdepe ýaly meşhur ýadyýarlyklerde tapyldy. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov ýurdumyzda almy barlyk işlerini geçirmäge hemme tarapdaýyn gollaw berýär. Şol işler bolsa halkymyzyň taryhynyň täze sahypalaryny açmaga ýardym berýär. Olaýda orta asyra degişli meşhur daňdanakanly geçirilen gady wagtyryş işleriniň barşyny kinniwanjy fayans şekeljigi tapyldy. Onu Türkmen Alawaýynyň tohum häsiýetleri aýdynlyk bilen beýan edilýär. Häzirki wagtda Alawaýy dünýäde iň meşhur tohumlaryň biridir. Soňky wagtda Orta Aziýa awçarkasyna bolan gyzyklanma Ýewropada hem artdy. Ýöne Türkmenistanyny halk teşkilçileriň tagallaty hemde Alawaýyň beýleki tohumlardan gorulyp saklanmagy netijesinde ol beýleki tohumlar bilen garşman özüniň ilki başdaky keşbini saklap galypdyr. Türkmen Alawaýy berk nerw ulgamny eýedir. Hemde örän rahat we gaýdusuz gylyk käfiýeti bilen tapawutlanýar. Bu itler örän akylly, huşyar, garaşsyz, öz güýjüni anamly jandarlardyr. Olar öz çägini gaýdusuzlyk bilen gorýarlar. Hop awanamny bolsa örän çarasyn hereket edip gaýtawl bermäge ukypdyr. Okuyucular hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedowyň täze kitabyny gyzykly wakalaryň, rowaýatlaryň we arxiv materiallarynyň misalyny Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň biri bolan Alawaýy barada öýränip köp gyzykly maglumatlary tapyp bilerler. Hormatly prezidentimiziň bu eseri Alawaýy tohumny Türkmen halkynyň milli mirasyny bütün dünýäde wagt etmekde ägirt uly ähmiýeti eýe boljak juda gymmat sowgatdyr. Goý gahrman arkadağımyzyň döwet galamyndan,
Qanatly ilhamından döreyen eserlerin köwri köp bolsun. Öz halkynyň mirasyny dünýe içre ikrar edýän hormatly prezidentimiziň jany sag, belent başy aman, tutýan tumly işleri rowany mendillerde rowaşyklara beklensin.